Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuwun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow yurdumyzyň har we hukuk goraýjydarlaryna degişli kömekçi hojuluklarda alınıp barýan işler we olarda bağ nahallaryny ýygyk etmek işleriniň derejesi bilen gyzyklandy. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz köpetdagyň eteginäki gözel günjege geldi. Bir yerde Ministrler Kabinetinin başkanının ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlygyna hatabat berdi. Döwlet başlarymyz bir yerde harby we hukuk goraýjydarlaryň maddi enzamynyň binýadyny pogturandyrmak, olaryň kömekçi hojuluklarynyň işini kämilleşdirmek hemde bütünleriň ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň berkitilmegine goşýan goşandyny mundan meýlekde artdyrmak bilen baglanyşly meseleler boýunça pikir alşdy. Ministrler Kabinetinin başkanının ornatary, Döwlet Topçuluk Geňeşiniň sekretary Amanow döwlet başlarymyň taşyna laýyklykda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydarlarynyň kömekçi hojuluklar üçin bölünip berilen ýerleriň çyzgylary, olaryň tebigy aýratynlyklar barada giňişliň maglumat berýän tasamalar görkezdi we bu urda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bilinçýäli oba gojukçy alymlar we almy işgärler bilen birlikde bükün jöň toprak howa hemde tebigy aýratynlyklary almy esasy öwrenildi. Şeýlekem bir ýerde ekiljek ekinleriň bağ nahallarynyň görnüşleri kesgitlenildi. Taryhdan belli bolýarly, gadymy döwürlerde bir ýerleriniň topragy hasyllygy bilen tapawutlanypdyr. Aýratynna bükün jökde üzümiň dürli görnüşlerinden bol hasylanypdyr. Häzirki döwürde alamlar bilen geçirilen almy barlyklaryň we degişli seçkiçilik işleriniň netijesinde üzümiň bol hasylly we ýokary ýokumluk derejesi bolan rawat, galkynyş, şaserpa ýaly görnüşler geçirildi. Munyň özi üzümiň gülleýän pursatlaryna geçirilen almy işleriň aýdyň netijesidir. Bir yerde döwlet daşlarymyň garamagyna almaň, armudyň, hurmaň, garalyň, irigiň, hoduň, pisseň, zeytunyň we beýleki miweli agaçlaryň, üzümleriň dürli görnüşler görkezildi. Mundan başga da damjalaýan suwaşlygymyň görnüşleri, suw ýygnamak üçin niýetlenilen howdanyň çyzgylary bilen tanıştyryldy. Vice-premier bir yerde ekrançyk ösürmegiň täzeçil suwlarynyň uralanyp, suwaşyň damjalaýan usulyny ulanmagyň meýilleşdirilýänini habar berdi. Munyň üçin bolsa derur bolan ähli taýýarlyk işleri amala aşyryldy. Taslamalar bilen bir katarda tayyar önlörün bir näçe görnüşleri, şol sanyna irimişler görkezildi. Şeýlekem miweli baýlary ýygyk etmek üçin niýetlenilen dürli hilli enzamlaryň görnüşleri, olary ulanmagyň aýratynlyklary barada giňişleýin maglumatlar berildi. Hormatly prezidentimiz ilkinji nowatda ekologiýa abadançylygy, Türkmenistanlaryň ýaşaş durmuş üçin has oňoýl şertleriň düredilmegi nukdaý nazaryndan ýurdumyzda amala aşyrylýan umummilli bagy bostanlygy öwürmek maksatnamyzynyň ägir türlü ähmetiniň bardygyny belledi. Şoň bilen baglykda ýylaty ýerleriň golaýyna täze tokoý selgäk sowluklarynyň düredilmegi, aýratynda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydarlarynyň kömekçi hojuluklarynyň işiniň kämilleşdirmegi bilen baglanyşly meseleleriň ýygyderli üns merkezinde saklanmalygyny aýtdy we bu urda alınıp barýan işleri mundan meýlekde döwrebap derejede ösürmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Soňra Gorunluk ministri Günnogdaýew häzirki döwürde ministrlige degişli kömekçi hojuluklarda ekrançyk bilen bir katarda mallaçyk ugurlarynyň ösürilýänligi, aýratynda düýdarçylyk hojulugyna degişli işleriň alınıp barýanyny barada hatabat berdi. Şeýlekem häzirki döwürde azyk önümçilik maksatly toplamlaryň ekrançyk we mallaçyk hojuluklarynyň bir näçesiniň hereket edýänligini, olardan alynýan önümiň mukdaryny artdyrmak boýunça zerur işleriň alınıp barýanyny gaýdyldy. Ministrlige degişli atçylyk toparynyň, itçilik merkezleriniň balarlaryny saklamak ýaly kömekçi hojuluklaryň işini döwrüň tarap laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça zerur işler edilýär. Bilinçýäli ministrligiň düýdarçylyk hojulugyna häzirki döwürde düýeleriň baş sanyny artdyrmak, olary degişli derejede ýygyk etmek işlerine mühim ähmet berilýär. Şonuň bilen baglykda mühim azyk önümi we adam üçin ýören ýakymlyk adaplanýan düýeçaly Bagawat şypahanasyny berilýär. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, düýäniň süýdüniň, çalynyň, onuň ýüňüniň hem adam üçin ähmetlidigini belledi. Bu önümleriň ýokary azyklyk gymmaty bolup, insan üçin ören ýokumlydyr. Düýe süýdi we çaly, taly goraşulgamna da işeň ulanýar. Döwlet daşlarymyz kömekçi hojuluklaryň önümçigini artdyrmak, mallaryň baş sanyny köpertmek, şeýlelikde dürli görnüşli obagjyk önümleriniň bolşugyny üpçün etmek meselelerine mühim ähmet berilmeligini belledi. Munyň özi harby gullukçylaryň tegüşçiň taýýarlygy, bedin taýdan taplanmak üçin bolşýaly halal zähmet bilen terbilenmegine de aýratyn ähmetlidir.
Soňra döwlet serget gullugynyň başlygy Nuriýew gullugyň kömekçi hojalygyny öndürilen öňümleri artdyrmak, ýylyň ähli pasyna adyk, güýek we bakça öňümleriniň öňümçigini ýola goýmak ugruna alnyp barýan işler barada hatabat berdi. Bellençäli kömekçi hojalygyň düzümine güýek we bakça öňümlerini ösürip ýetişdirmek, miýwe öňümlerini gaýtadan işlemek bilen bir hatarda ol ýerde mallarçylyk we guşçulyk ösürmek, olaryň baş sanyny artdyrmak ugruna degişi işler alnyp barýar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, kömekçi hojalyklaryň işiniň ösürülmeginiň diňe bir öňüm bolşygyny öpüş etmekde däl. Eýsem ýaş eskerleriň wähmete bolan sevgisini ösürmekde aýratyn ähmiýetligini belledi. We dähmet terbiýesiniň tögüşçüň taýýarlyk, beden terbiýe, sport ulgamy bilen bir hatarda işeňleşdirmegi ugruna zerur tagallalary etmegi tapşyrdy. Soňra Içeri işler ministri Çakyýew ministrlige degişli hojalyk müdürliginiň ýanynaky mallarçylyk we guşçuluk toplumlarynyň işiniň netijelik häzete eýe bolmagy ugruna durmuşa geçirilýän şeýerler barada hatabat berdi. Şeýle hem degişli düzümlerde gara mallaryň ýüzlerçesi bolup, olara iýdek işleri ýokary derejede ýerine getirilýär. Bu bolsa et we süýt öňümçigini artdyrmakda ähmiýetli bolup durýar. Mallaryň hemde guşlaryň otin binýadyny pugtulandyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Ministrligiň Daşoğuz, Lewap we Mary vilayatlaryna hojalyk bölümleri kerek edip, olarda ekrançylygy, üzümçiligi we mallarçylygy ösürmek, ýedilýän guşlaryň görnüşlerini artdyrmak hemde ýumurtkanyň önümçik mukdaryny köpertmek boýunça zerur işler edilýär. Ýazyrky döwürde döwlet başçylarynyň taşygyna laýyklykda harby we hukuk goraýjydarlar üçin niýetlenilen açlyk toplumynyň gurulşy baty depkinlerde alınıp barýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedowa we Içeri işler ministri Çakyýewa ýüzlenip, häzirki döwürde ýurdumyzyň owa hojalyk hünärmenlerinden we alimlerinden ibaret toparyň ýurdumyzyň çäklerine bar bolan meýdan atlarynyň gelip çykyşyny öwrenýändigini we burada degişli maglumatlaryň toplanýanyny belledi. Döwlet başçylarymyza meýdan atlaryny almy taýdan içgin öwrenip, olaryň renk aýratynlyklaryny, aýratynna gyr renkli meýdan atlarynyň seleksiýasyny öwrenmek boýunça degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra ýurdumyzyň baş prokurory Attaýew prokuratura idaralaryna ekrançyk we bağ ekmek boýunça bölünip berilen ýerlerde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, miýweli bağlaryň ekilýän meýdanlaryny giňeltmek ugruna ýerine getirilýän toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Usman Epetow beýdüzeme degişli kömekçi hojalygy döretmek, onuň binýadynda güýek we bakça ekinlerini ösürip ýetişdirmek, bar bolan taýyly we miýweli bağlara degişli derejede iýdek etmek boýunça ýaýbanlandyrylan giňmeçerli işler barada hatabat berdi. Şeýle hem Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew ministrlige degişli taýyly we miýweli bağlara iýdek etmek, olaryň çägini giňeltmek, şonuň ýaly miýweli bağlaryň görnüşlerini köpertmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Häzirki döwürde bağlara iýdek etmek işleri dogry derejede dowam edýär. Soňra Adalet ministri Muhammedow ministrlige degişli ýerlerde ösürilip ýetişdirilýän miýweli bağlaryň görnüşlerini hemde mukdaryny artdyrmak, olaryň hasyllygyny mundan meýläkde ýokalandyrmak ugruna amala aşyrylýan agrotechnik şäherler barada hatabat berdi. Döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Gulew, hormat prezidentimizden taşygyna laýyklykda gullugyň garamagyna döredilen hojalyk gataplaşygynaky döwlet idarasy bolan hojalyk duranyş direksiýasy tarapyndan degişli işleriň alınıp barýanlygy, onu göýek ekrançylygy ösürmek boýunça zerur işleriň ýerine getirilýändigi barada hatabat berdi. Häzirki döwürde guşçuluk toplumynyň çägini giňeldip, guşçuluk toplumynyň ikinji tapgyrynyň, şeýle hem ýaradyşxananyň gurulşy baty depkinlerde alınıp barýar. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ögedew gullugyň kömekçi hojalygy üçin bölünip berilen ýerleri ýazgy ekiş mögsümine taýýarlamak we ol ýerleriň toprak howa aýratynlyklary nazara alınıp, ekiljek bağ nahallarynyň görnüşlerini kesgitlemek boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barýanlygy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjydarlaryna bar bolan kömekçi hojalyklaryň işini ösürmek, onuň çäklerine gaýtadan işleýän öňümçi kuwatlyklaryny döretmek, şeýlelikde harby gullukçylaryň tögüşçüň taýýarlygynyň sport bilen bolşýaly arasy ähmiýet bilen utgaşdyrylmagyna mühim ähmiýet bermegi taşyrdy. Hormat prezidentime de vice-premier ýokary gödekçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedowa ýüzlenip, almy tarapdan öwrenilip, toprak howa şertleri nazara almak bilen künji, günewakar, weytun ýaly ösümlikleri ösürip ýetişdirmek, hemde gaýtadan işlemek bilen ýokary ýelli ösümlik ýagyny öňdirmek, hemde bu azyk önümle bolan islegleri dolu kanagatlandyrmak bilen baglanyşykly degişli görkezmeler berdi.
Döwlet başlarymyz harby we hukuk goraýdarlaryň şahsy düzümleriniň topragy bolan ihlasını, söýgüsini artdyrmak meseleläriniň wajypdygyny öňe çekip, bu işleriň degişli derejede ösdürmegine himme taraplaryň esasy we ýören jogapkärçilikli çemileşilmeligini belledi. Ýaş nesli terbiýelemekde mühim orny eýleýän agaç nahallaryny ekmek ýaly asylly iş bolsa, jemgyýetiň ekologiýa medeniýetiniň ýokarlanmagyna, daş gurşawyň aýyl saklanmagyna ýardam edýär. Biziň ýurdumyz bagy bozsanlygyň, gurbagly seýilgäçleriň hemde göýek tokoýlaryň mekanyny gurulýar. Munyň özi iri watanymyzyň okgunly ösýänliginiň we özgörýänliginiň aýdyň nyşanydyr. Bu bolsa ahyrky netijede adam ömrüniň dowamlylygynyň artmagyna şertlendirýär diýip mehriban arkadagymyz belledi. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde oturdulan ýaş nahallar synlady. Häzirki döwürde daýhanlaryň we bagbanlaryň durmuşyny mühim mewsum başlanýar. Bahar patlarına, ekinlere, bağ nahallarına yuqur hili iyide edilmegi, olaryň tazyşly ösüşini we geljekde bol hatyrly bolmagyny üpçün edýär. Şu günler bağ nahallarına iyide etmek, topragy guruplandyrmak işleri dowam edýär. Bir ýerde ekilen miweli bağlaryň her bir görnüşiniň özüniň kesgitlenen ýeri bolup, olar belli hatarlaryň ugry boyunça çekilipdir. Bir ýerde alman, armadyň, şetdalyň, garalyň dürli görnüşleri bar. Şeýlekem bağ ekilen meýdanyna hozuň, pisseň, zeytunyň we hurmaň ösürilip ýetişdirilýänini bellemeli. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde oba gyjygyna giňden ulanýan suwurşlygyna degişli enzamlar, olaryň häsiýetli aýratynlyklary hemde bu enzamlaryň tuğ serişlerini taşytlamakda bar bolan ähmiýeti bilen tanışdy. Döwlet başlarymyz şu günler üzümleri we bağ nahallaryna iyide edilýän pursatlaryň gelenligini belläp, bu işleriň agrarten kadra laýyklykda ýerine getirilmeligine üns çekdi. Milli liderimiz bir ýerde hurma nahallarynyň çyýbygyny çyrpyp, bağ nahallaryna iyide etmegiň ýazgy mewsümine badalgy berdi. Bagbançylykda her bir pursatyň gymmatlydygyny nazara alanyňda, miweli bağ nahallaryna iyide işleriniň öz wagtyna geçirilmeginiň ägir türli ähmiýeti bar. Bahar patlarına yerine getirilýän ähli işler, şol sanyna ýaşajyk bağ nahallaryna edilýän iýdegler kada laýyk ýagdaýda ýola goýulmalylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň dürli künjeklerini, açyk meýdanyna miýgoçylygyň, üzümçiligiň ösdürmeginiň göýe krançylyga mühim ähmiýet berilmeginiň öňüm bolşugy bilen bir hatarda ekologiýa taýdan sagdyn gurşawyň emele gelmegine ähmiýetligini belledi. Harby gullugyň we sport hemde zähmet bilen işiň meşgullanmagyň tazyşlyk utgaşdyrylmagy, saglygyny we ruhuny berkedýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Beden terbiýanyň, sportyň zähmet bilen utgaşdyrylmagy ýaşlar üçin aýratyn ähmiýet eder. Çünki olar şahsiýetiň tazyşlyk kemale gelmegine ýardam edýär diýip mehriban arkadagymyz aýtdy. Öňümizdäki şenme güni ýurdumyzda nowatdaky ähkalyk bağ ekmek dabarasy geçirilýär. Däp bolşýaly bu dabara ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryna we paýlygyň nyşany hökümine Nowruz bayramynyň öňü sirasyna gurulýar. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýdarlarynyň ýol başlary, harby düzümleri kämilleşdirmäge ägir türli üns berýänligi üçin ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlyna tüýs sürekden hoşallyk bildirip, öňlerine goýulan wezipeleri gyşarnyksyz hemde öz wagtyna ýerine getirmek üçin mundan meýlekde ähli tagallalary etjekdiklerini anlardylar. Hormatly prezidentimiz bu künjügiň tätin tebigatynyň gözelligini aýratyn belledi. We dağ derelerden akyan çeşme suwlaryny rejeli ulanmaga hemde bu künjekleri bagy bozsanlyga öwürmäge degişli meselleri hemişe üns merkezine taklamagy tapşyrdy. Hemde öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzuw edip bir ýerden ugrady. Hormatly prezidentimiziň taşyryna laýyklykda ýurdumyzyň harby we hukuk goraýdarlaryna ýürüýte kömekçi hojalyklar döredilip, olarda göýek bakça we miweleriň, üzümleriň dürli görnüşleri ösürilip ýetişdirilýär. Şeýlekem mallarçylyk we gurşuluk toplamlaryna alynýan ýönümleriň göçerlerini artdyrmak ornuny zerur tagallar edilýär. Türkmenistanyň Goramlyk ministrliginiň kömekçi hojalyklaryna ekrançylyk bilen bir hatarda mallarçylyk, gurşuluk toplamlarynyň işleri talaby laýyk ýola goýulýar. Şeýlekem bir ýerde gaýtadan işleýän öýrümçigi araballarynyň mukdarynyň artdyrylmagyna mühim ähmiýet berilýär. Mundan başga da Goramlyk ministrliginiň kömekçi hojalyklaryna garamallaryň, diýdarçylygyň, atçylyk toparynyň, itçilik merkezleriniň işiniň iýligderlik kämilleşdirilýänini bellemeli. Kömekçi hojalyklarda ekrançylygyň ösdürülmegi, miweli baglaryň meýdanynyň giňeldilmegi, harby gullukçylaryň topraga bolan söýgüsini we ihlasını artdyrýar.
Munun özi arkadag prezidentimizin harby tälimleri köpçüliklerin beden terbiýege rahmet bilen utgoşdurmak boýunça ýöňde goýan wezipeleriniň üstünlükli ýerine getirilmeginde hassa ähmiýetlidir. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň Gorunluk Ministrliginiň kömekçi hojalyklarynyň işini hassa kämilleşdirmek, bir ýerde düýedarçylygy ösürmek meselelerine mühim ünsürliýär. Meýerim bolşaly düýeleriň süýdünden taýýarlanýan önümler, aýratynda düýe çaly melhemlik babatda ýokary ähmiýetli serişdeler gazaplanýar. Ýazyrky döwürde düýelerden köşek almak işi üstünlikli dowam edýär. Munun özi hormaty prezidentimizin tarşygyna laýyklykda mallaryň baş sanyny artdyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilýändiginiň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Yeri gelenine aýtsak, Türkmenistanyň Gorunluk Ministrliginiň kömekçi hojalyklaryny ýylyň ähli paslarynda tergöw önümlerini ösürip ýetişdirmek üçin zerur şertler üpjünedilýär. Şeýlekem mallarçyk toplumynyň önümlerini gaýtadan işlemek meselelerini zerur ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy önümleriň bolşulygyny üpjünedýär. Şeýlekem döwlet serket gullugyna degişli kömekçi hojalygyny öndürilýän önümleriň möçörlerini artdyrmaga gönükdirilen işler ýokary depkinlerde alınıp barýar. Gullugyň kömekçi hojalyklaryna öndürilýän adyk, göýek we bakça, et we süýt önümleri bilen ýylyň ähli pasyna harby gullukçylar we olaryň maşgala agdalary üpjünedilýär. Döwlet başlarymyzyň, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň kömekçi hojalyklarynyň işini döwrüň tarapyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça ýöňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen bu düzümleriň işine häzirki zamanyň özüň tejribesi we täzeçil tehnologiýalar işin gurnuşdyrylýar. Döwlet serket gullugynyň kömekçi hojalyklarynyň ekrançyk meýdanlaryna we meýweli baý eklençäklerde suwurşdy üçin bol suwly çeşmeleri we akawalary erejeli peýdalanýar. Şeýlekem kömekçi hojalyklarda önümleriň gaýtadan işlenmegine mühim ähmiýet berilýär. Her ýylda ýer ýemişler, göýek we bakça ekinleri ýygnalaryna olar gaýtadan işlenip gaplanýar. Dürli görnüşli mürebbeler, şeýle suwlar taýýarlanýar. Mundan başga da dağ derelerde yetişýän böwürslenleriň hatyry ýygnalyp, olardan insan saglygy üçin ýokumly dürli mürebbeler taýýarlanýar. Döwlet serket gullugynyň kömekçi hojalyklarynyň çäklerini, gara mallaryň ýüzlerçesi bolup, olardan alynýan et we süýt önümleriniň möçörleri bir sykla artdyrylýar. Bu bolsa adyk öpünçiliginiň ýoly goýulmak ornuny ýerine getirilýän işleriň oňy netije berýändiginiň nobatdaky subutnamasydyr. Ýazyrky döwürde ýurdumyzyň içeri işleri ministrliginiň hojalyk müdirliginiň ýanyna mallarçylyk we guşulyk toplumlary kerek edýär. Göýek, bakça we ýer ýemişli baglaryň meýdany ýygydyrylyk giňedilýär. İçeri işleri ministrliginiň kömekçi hojalyklaryna guşlaryň dürli görnüşleri ýedilip, olardan alynýan önümiň mukdaryny ýygydyrylyk artdyrmak ornuny maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Yergelene aýtsak, içeri işleri ministrligine degişli guşulyk toplumlaryna öndürilýän ýumurtkanyň mukdary ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylaryny doly üpjünetmäge ýetýär. Kömekçi hojalyklarda gara mallaryň ýüzlerçesi bolup, olardan alynýan et we süýt önümleriniň möçörleri bir sykla artdyrylýar. Yergelene aýtsak, ministrlige degişli mallarçyk toplumlarynyň veterinar gullugynyň işi ýokary derejede ýola goýulandyr. Bu bolsa mallaryň sagdyrlyk derejesiniň talaby laýyk bolmagyny, olardan alynýan önümleriň ýokumlyk taýdan ýokary bolmagyny aýratyn ähmiýetlidir. Şeýlekem içeri işleri ministrliginiň Daşoğlu, Lewap we Mary vilayetleriniň polisiýa müdirlikleriniň hojalyk bölümleriniň ýanyna mallarçylyk we guşulyk bölümleri kerek edýär. Bu ýerde ýedilýän mallardan alynýan önümleriň möçörlerini artdyrmak, olar üçin ýeterlik otin binýadyny döretmek boýunça zerur tagallar edilýär. Munun üçin bölümleriň özlerine degişli ýer bölekleri bolup, olarda mallar üçin otimlik ekinler ösürilip ýetişdirilýär. Mundan başga da içeri işleri ministrliginiň kömekçi hojalyklaryna önümi gaýtadan işlemek meselelerine mühim ähmiýet berilýär. Bu bolsa adyk öpünçiliginiň ýoly goýulmak ornuny ýerine getirilýän işleriň oňy netije berýändiginiň nobatdaky subutnamasydyr. Şeýlekem ýurdumyzyň döwlet gümrük gullugyna degişli kömekçi hojalyklarda önüm bolşulygyny üpjünetmek üçin degişli işler alınıp barýar. Hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda kömekçi hojalyklarda häzirki zaman taraplaryna laýyk gelýän mallarçylyk hemde guşulyk toplumlary, ýygydyşkanalar, önümleri gaýtadan işleýän kärhanalar gurulýar. Täze önümçi kuwatlyklarynyň işe girilmegi bolsa, önüm bolşulygynyň üpjünedilmeginde mühim orna ýerýär. Häzirki döwürde döwlet gümrük gullugynyň garamagyna döredilen hojalyk gataplaşygynaky hojalyk dolanyş direksiýasy tarapyndan degişli işler alınıp barýar. Onun çäklerine kerek edýän kömekçi hojalykda bar bolan guşulyk toplumyna öndürilýän ýumurtkanyň mukdaryny ýygydyrylyk artdyrmak ornuny maksatnamalaryň işler alınıp barýar.
Häzirki wagtda bolsa bir ýerde guşuluk toplumynyň ikinji tapgyrynyň gurulşygy güýçli depkinne dowam edýär. Munyň özi ýurdumyzda azyk bolşugynyň üpçün edilmeginde hemde Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygynyň hozurlyk gataplaşygynaky giýdirjilerini artdyrmakda üren ähmiýetlidir. Umuman ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna kömekçi hozurlyklaryň hereket etmegi, harby gullukçylaryň topraga bolan ihhlasynyň, söýgüsiniň artmagyny we harby tälimleriň wehmet bilen utgoşdurylmagyny şertlendirýär. Bu bolsa wehmet terbiyesi boýunça asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeleriň döwrewap derejede üstürlýändigini eşgär edýär. Hyzmatdaşlaryň Türkmenistanyň dürli ugurlardaky düzümleriniň wekilleri bilen geçirýän duşuklary taraplaryň gatnaşyklary üstürmäge bolan iş ýeňligini görkezýär. Ýetgiderli hiýasatda geçirilýän duşuklar hyzmatdaşlaryň ýokary netijelere beslenmegini üpçün edýär. Türkmenistanyň hemde Kırgız Respublikasynyň daşary işler ministrleriniň arasynda video aratnaş arkaly doşuk geçirildi. Doşuň barşynda ministrler siýasy diplomatik şeýlede söwda ykdysady we medeni insanperwer ugrulary boýunça Türkmen-Kırgız gatnaşyklaryny aralyp maslahatlaşdylar. Şu ýyly ýokary derejeli saparlary guramagy aýratyn üns berildi. Türkmenistanyň we Kırgız Respublikasynyň daşary siýasy idaralarynyn arasynda siýasy maslahatlaşmalary iş ýeňleşdirmegiň möhümdigi bellenildi. Taraplar sewet we halkara meseleler boýunça iki döwletiň garaýşlarynyň gabat gelýänini beýan etdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň garaşsa döwletleriň arkalaşygynyň we beýlek halkara guramalaryň çäklerine hyzmatdaşlygy seredildi. Türkmenistanyň başlyklyk etmegine şu ýyly geçirmegi meýilleşdirilýän Merkez Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň konsultatiw duşugynyň ähmiýetini agtardy. Şeýlede iki döwletiň arasynda söwda ykdysady gatnaşyklary şol sany olary iş ýeňleşdirmek üçin hünärmen derejesinde duşuklary geçirmegiň mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Energiýa, ulag we owa hojalygy ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň geljegine seredildi. Şeýlede medeni insanperwer hyzmatdaşlygy ösürmegiň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Bilim, medeniýet we sport babatda gatnaşyklaryň netijeligi beýan edildi. Şunukdan nadardan şu ýylla şeýle çäreler guramagyň mümkinçiliklerine garaldy. Şeýle hem Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meretowyň Owganistan Islam Respublikasynyň ýurdumynyň Mar şäherindäki täze baş konsuly Nuretdin Rahmany bilen duşu geçirildi. Onu Owganistanyň baş konsuly özüniň konsulluk patentini gowşurdy. Ýurdumynyň daşary işler ministriniň ýolbaşy tarapyndan oňa konsulluk eksekwaturasy berildi. Taraplar dostlukly Türkmen-Owgan gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýyna hemde ötüş mümkinçiliklerini seredip geçdiler. Iki ýurdun ýolbaşlarynyň we dostlukly halklarynyň arasynda anlaşmagyň hemde özara düşünşmegiň ýokary dereje eýedigini agtardy. Taraplaryň uly kommunikasiýa we energetika ýaly ulgamlarda özara hyzmatdaşlygyň hasam ýygjamlaşdyrylmagyna ygradlyklary bellenildi. Baş konsul täze wezipesini Türkmenistanyň we Owganistan Islam Respublikasynyň arasynda däp bolan dostluk hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň putulanyrylmagy ösürilmegi üçin taýlaryny gaýgyrmajakdygyna ananyrdy. Aşgabat hemde Daşkent şäher häkimlikleriniň wekilleriniň arasyna geçirilen duşuk işiň häsiýeti betlenip, onuň hyzmatdaşlygy ösürmegiň meseleleri boýunça pikir alışmalara uly orun berildi. Häzirki döwürde dostlukly goňşy döwletleriň arasyndaky gatnaşyklar nusguluk derejeye çykdy. Bu gatnaşyklar iki dostlugyň halklaryň arasyndaky hyzmatdaşlygyň täze nusguluk derejesini alamatlandyrýan. Ahal vilayetiniň medeniýet müdürligi bilen Iran Islam Respublikasynyň Demirgazy Khorasan vilayetiniň medeniýet we islamy urukduruş baş müdürliginiň gatnaşmagyna sanly urgam arkaly geçirilen maslahat işiň häsiýeti betlendi. Halkara Okuw Ilmi Merkezinde sağlyk goraýjy boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenler gullugynyň fizioterapewt Lukmany Zuzanna Krelner bilen sany video aratnaşyk ulgam arkaly sağlyk goraýjy amalynyň esasy ugruk bolan fizioterapiýanyň wajyp meseleleri boýunça maslahat geçirildi. Maslahaty eneniň we çaganyň sağlygyny goraýjy ilmi kliniki merkeziniň fizioterapewt Lukmanlary gatnaşdylar. Ýygyderli geçirilýän onlaýn duşuklar arkada prezidentimiziň başda durmagyna sağlyk goraýjy ulgamny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesini gazanylan üstünlükleri milli lukmançylygymyzda ornaşdyrmak ýaly işlerde aýratyn ähmiýetliler. Türkmenistanyň sağlyk goraýjy we derman senaty ministrligine geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiziň Ahal vilayetine gurulýan sağlyk binalary boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň wezipeleri aralyp maslahatlaşyldy. Türkmengaz döwlet konserni Ýaponiýanyň Kawasaki kompaniýasynyň wekilleri bilen geçirilen onlaýn duşukda hyzmatdaşlygyň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiziň insanperwer başlangyçlary esasyna demokratik ýolgular barha giňermalýan afuwda parahat ýurdumyzda mart aýynyň 28-nde boljak Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary boýunça belligi alynan dalaşgärleriň saýlawçylar, ýagny welaýetleriň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agzalary bilen duşuklary işiň ýagdaýda dowam edýär.
Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary geçirilenine dalaşgärlere ulan anandan adamlaryna wagty işlerini erkin geçirmek üçin edilýär. Wagty işleri dalaşgäriň bellige alynan gününden başlanýar we saýlawlaryň geçiriljek gününden bir gün öň besetilýär. Saýlaw mewsumynyň wagty işleriniň çeklerini ýurdumyň wilayetlerine hemde Aşgabat şäherine geçirilen doşuk ýanaklaryna saýlawçylar halk maslahatlarynyň agdalary, dalaşgärliň terjemehallary we millileýärimiň ýylyrt bähwitli başlangyçlarynyň durmuşa geçirilmegine gönükdirilen maksatnamalary bilen giňişliň tanşýarlar. Dalaşgärliň anandan adamlarynyň milli tinçiliň gatnaşmagyna işçilik hemde aýanlyk şertlerini geçirilgen bu doşuklyň barşyna dalaşgärler saýlawçylar bilen towal jogap alýarlar. Gahrman arkadagymyzyň döwletimiziň jemgyýetçilik durmuşyny, munyň beýlegem demokratiýalaşdyrmak, ösdürmek, döwlet häkimiýet idaralarynyň işini hasam kämilleşdirmek maksady bilen öňe süren başlangyjy bilen ýurdumyzda amala aşyrylýan konstitusiýon özgertmeleriň esasyny geçiriljek bu saýlawlara aýratyn uly ähmiýet berilýär. Şu nukda nazardan ýurdumyzda amala aşyrylýan demokratik hukuk özgertmeleriniň täze tapgyryna, ýagny iki palataly parlament ulgamynyň döredilmegi netijesinde ilkinji gezek geçiriljek Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda demokratik ýörelgelerimiz esasyna, giň bäýatlaşyk şertlerine, açyklyk we aýanlyk ýagdaýyna guramaçylykly geçiriler. Senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň sergisiniň ikinji gününe hem işçiň häsiýet mahsus boldy. Ýurdumyň telekeçileriniň 26 000 oglaýyny birleşdirýän bu ýere düzümüň dördülen gününe başlanan sergi üstünlükliň özboşly beýanlar. Türkmenistanyň telekeçilik ulgamyny hemme taraplaryň ösdürmek döwri we bazar usullaryny giňden ornaşdyrmagyň hasabyna oň ornuny giňeltmek hormatly prezidentimiziň alyp barýan durmuş ykdysady siýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Döwlet başçymyzyň ykdysady strategiýasyna laýyklykda milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmakda hemde dünýä bazaryna bäsleşige ukyply önümler öňürmekde telekeçilige aýratyn orun berilýär. Bu çäranyň geçirilmegi Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyny aýratyn many mazmuny eýe bolýar. Çünki berqara döwletimiziň garaşdyrylygynyň 30 ýyllygynyň giňden bayram edilýän ýylyna gurulýan sergi, hususy telekeçilik ösdürmäge gönükdirilen siýasatyň üstünlikli amal asyrylýanyna, ýurdumyzyň telekeçilerine berilýän döwlet gollawlarynyň öz meýwelerini berýänine şaýatlyk edýär. Häzir öz ykdysadyýetini bazar gatnaşyklarynyň ýörelgeleri esasyna ösdürýän ýurdumyzda halk gojalyk toplumynyň bu ulgamyny netijeli we sağlaşykly ösdürmek üçin amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertler dördüli. Munyň şeýledegi sağlyk ulgamynyň kämilleşdirilmegine, eksport-import amallaryny geçirmegiň ýöneköýleşdirilmegine, ýeňillikli garlaşdyrmakda öz beýany tapýar. Döwlet başçymyz kiçi we orta telekeçiligi gollamak siýasatyny dowam etmek bilen telekeçiler üçin ýer böleklerini bermegiň düzgünni, qarz, gümrük we sewda amallaryny ýeňilleşdirmek barada görkezme berdi. Tewitlerde erken ykdysady zorluklary döretmegiň işleňleşdirilmegine uly ünsürlýär. Bu çäreler kiçi we orta telekeçiligi gollamak boýunça 2018-2024 ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň ýyly amala asyrylmagynyň çäklerini durmuşa geçirilýär. Bu maksatnama Türkmenistanyň telekeçiligi işleňleşdirmek arkaly ykdysady hemde durmuş ösüşiniň ýokary depkinlerini üpçün etmäge gönükdirilendir. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilýän günden bäri döwlet hususy telekeçilik gatnaşyklarynyň üstünligine we geljeginiň ullugyna şaýatlyk edýän ýeri tatlamalaryň ençemesi amala asyrly. Serginiň çäklerine baglaw köpeltmekde, gaýtadan işlemekde anyp barlayan döwre işler bu gurun häzirki döwürde uly mümkinçilikleriniň bardygyny äşkär etdi. Dörli nişany gaýtadan işlenen baglaw önümleri hünärmenleriň üns merkezine boldy. Ýokary hili tagamy ähli taraplarda laýyk gelmegi we önümleriň isleýli harida öwürlýäniň norkazy. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan giň halkara hyzmatdaşyk siýasaty telekeçilere dünýäniň durly ýurtlarynyň işe toporlary, halkara işewerlik düzümleri bilen özara bähwetli gatnaşyklary işçem ösdürmäge mümkinçilik berýär. Bu asa ýurdumynyň dünýäniň ykdysady ulgamyna goşulmagyna hemde hojalygy dolandyrmagyň öňdäwaji usullaryna geçmäge ýardam edýär. Her wagtda bu maksatlar üçin sany tehnologiýalar giňden ulanylýar. Sergiler merkezine diňe kazanılan üstünlükler däl, ýa milli ykdysadyýetimiziň ähli produktlaryna dünýäli işçiligini görkezýän işewer düzümleriň uly mümkinçilikleri bilen tanışdyrylýar. Şonda öňdäwaji tehnologiýalary ünsürlip, olaryň üstü bilen daşary ýurtlardan getirilýän hemde eksport ugurly önümleriň önümçiligi boýunça wezipeler çözülýär.
Ýeregilerine aýsak ýurdumynyň önüme nurjylarynyň diwarlyklaryny bezemekde hemde önürýän durly haritlaryna Türkmenistan parahaçylygynyň öňsmen watan diýilip ygran edilen ýylyna şu ýyl bellenilýän şany seneleriň edid watanymyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna hemde Aşgabatyň 140 ýyllygynyň nyşanlary giňden ulanylýar. Telekaçylyk mümkinçiliklerinin bu gedeki gözden geçirilişinin esasy maksatlarynyň biri geljegi uly taslamalary durmuşa geçirmek üçin maýa goýunlaryny çekmekden ibaretdir. Hormatly prezidentimiz bu mesele unferiya. Türkmenistanyň Senatçylyk we Telekaçylar Birleşmesiniň sergisi bugun diýarymyzyň milli ykdysadynyň garaşsyzlyk ýyllaryna ýeten belin sepkitlerine döwlete degişilýär puwdukda durmuşa geçirilýän äger türlü işleriň aýdyn beýanydyr. Bu ýerje mesele goramasynyň döredilmegi hemde ýurdumynyň işäwelik bileleşigine döwlet tarapyndan maksady gönükdirilen kömegin berilmegi hormatly prezidentimizin alp barýan beýik işler bilen gönünden göne baglanşyk kılar. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň giňmeçwörli sergisi öz işini dowam edýär. Ekologiya meselesi hormatly prezidentimizin ýylyurt bähwidine gönükdirilen dünýä ähmiýetli işlerini esasy orny elýär. Bu ordaky işleriň oňy netijeleri besenýändigini Daşowut welatynyň Aralyaka zoologyny öwrenmek boýunça guralan ekspedisiýanyň işem aýdyn görkezdi. Ol hormatly prezidentimiň öňde goýan bu diýiplerini amala aşyrmak maksady bilen guruldy. Ekspedisiýa Daşowut welaty häkimliginiň ýurdumyzyň suw hojalyk bardaky döwlet komissiyasiniň we degişli idaralaryň wekilleri hemde Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetining we Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň professor muallimler gatnaşdylar. Ekspedisiýanyň marşyna Daşowut welatynyň Aralyaka zoologynyň ösümlik örtügi, şor suw akabalarynyň suwunyň düdümi, topragynyň şorluk derejesi, ýerasty suwlaryň minerallaşma derejesi, suw üçünçüligi, tokoy zooloklaryny döretmek mümkinçilikleri ilmi taýyny öwrenildi. Aral zoologynyň ýagdaýyny oglundyrmak üçin ösümlik örtüginiň meýdanyny köpeltmek, tokoy gorok zooloklaryny giňeltmek, şor ýerleri we gorokçylyga çydamly bolan çöl ösümlikleriň görnüşlerini ekmek, ösümlik örtüginiň bioaerotenliklaryny öwrenmekde, işleriň kunärmeleriň gözegçiligini talabalar ýerine ýetirmek bardy, ilmi taýdan esaslandyrylan teklipler berildi. Ýergelenine hormatly prezidentimiň tarapyndan kabul edilen milli tokoy maksatnamasyna laýyklykda Türkmen Aralyakasynyň ekologik ýagdaýyny oglundyrmak, Aral deňiziniň guran böleginden göterilýän duwly tozanlaryň we güýçli ýerleriň ziýanly täsirini peteltmek maksat bilen Sargamış kölüniň gün ortasyna ýerleşýän Bötünna belentliginiň töweregini çöl ösümliklerini we ýaprakly agaç nahalaryny ekmek işleriniň guramaçylykly ýoly goýulanlygyny aýatlamak gerek. Dördülýän tokoy zooloklary duwly tozanlaryň we ýerleriň ziýanly täsiriniň düýpli petelmegine, topragyň şorlaşmagynyň we çölleşmeginiň, öri meýdanlaryň hasam gowlaşmagyna, şeýle-de sevtiň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň baýlaşmagyna amatly şertlerdir. Ekspedisiýa gatnaşanlar ediz diýarymyzda ekologiýa awadançylygyny üpşün etmek babaty dördüýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar. Hormatly anlarynys, ýurdumyň welatylaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 18 martda saat 20-den 19 martda saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 5-10 gradus. Günnüdüne 12-17 gradus. Kenarky taraplaryna bolsa 7-12 gradus maýly bolar. Ahal welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 8-13 gradus. Günnüdüne 16-21 gradus. Gün ortagyny ora taraplaryna bolsa 24 gradus şeýle maýly bolar. Mara welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 11-16 gradus. Günnüdüne 21-26 gradus maýly bolar. Lewap welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr käýerlerini 17 metrçe ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 13-18 gradus. Günnüdüne 22-27 gradus maýly bolar. Daşowut welatyny ötkäp durýan bulut howa bolup azkem ýagyş ýagar, ýyllarym şakma mümkin. Demirabak kulmatardan tilis kuntu 9-14 metr ýetýän şemal üfer. Howa gijesine 4-9 gradus. Günnüdüne 12-17 gradus maýly bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut hawa bolup wagtal ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirata kulmatardan tiýles kuntu 9-12 metre ýetýän şemal üýtger. Hawa gijesine 10-12 gradus, günüdine 16-18 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 10-nyny magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda saklanmany arşylýar. Edid vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýat basynyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasyra görä geýinmek maksat berýär. Mehriban ýyleşler. Bu edegünleri berk berja etseňiz, ýylyň istenlik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşer we senýä ähli düşen özünni bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň ýerleşler.